Bizim biçare erkekler halat etiş toporunu YouTube tanımı üçün bitti de minnet bağlamı değil. Siz bärik gelip yanlış mantınız. Biz sizin ähli değerdiňizin çödügüdüňiz şuň tap berýär. Näme boldy? Doğrusunu aýtsam agam kiçikligimden arga görüp berýän maňa ýüz berýär. Sen bundan beterim kiçik boldum. Garazar ajyp. Ol 100 vermeýän bolsa sen 200 ver. Wagt berýänle bolýan. Maňa 200 ver. Ha. Ýene. Sen şundan towat berip gör. Şundan soňam 100 vermese gelä. Başga da. Derdiňiziň agyrlygyna gelşiňizden bilýän. Hogo, atalar. Aýanyň doglamyny. Meni nekize körepeni. Olam jarlangan öwlüpdir. Durmuşyndaky iň üýtgüs fowady derdi. Men näme fowad etmeli? Bar zady fowad etip. Sussam sana hiçbir şey gaýnatan täzeläp göre. Ýöne gaýnanma. Biz sen gaýnanama durmuşynda ýatdan çykmajak fowady erbi bilen kömek eder. Sen erbini ver. Şu sen gaýnanyň durmuşynda ýatdan çykmajak fowad bolar. Adamlar daýynypdyr. Bullaram daýyndy. Diýmek bu ýene hiç de ýapmady.